Salam qadirli ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Yine de sizin bilen Hudayın padişalığı varadaki gürünlerime devam etmek isteyen, Hudayın padişalığı yeni nemeleri mengzeyen. İsa Mesih bize dürlük ile tımsalların üstü bilen, misalların üstü bilen, Hudayın padişalığını, gelecekteki cenneti, Hudayın padişalığında ne ekilip olacaktığını, Hudayın padişalığını nemelere mengzetyendigini biz mukaddes kitaptan köp okuyas, köp öğreniyas. Hazırım sizin bilen bir ayratin bir tımsalı saylap seçtim. Onun üstünde bilelikte pikirlenip bu gelecek 20 minutumuzu bilelikte geçireriz diyen umudum var. Gelin Hudayın sözüne ünüs verelim. 10 kız tımsalı. Şonda göğün şağlığını, çıralarını alıp giyevi karşılamağa çıkan 10 kıza mengzetse bolar. Onların 5'isi akıllı, 5'isi akılsız eken. Akılsızlar çıralarını alıyarlar, emma yağ almayarlar. Akıllılar olsa çıralar bilen birlikte qaplarda yağ hem alıyarlar. Giye giyecek alanda hemmesini uku basmarlayar ve onlar uklayarlar. Yarı giyece anha giyev geliyar, karşılamağa çıkın diyen batlı ses eşidiliyar. Şonda yankı kızların hemmesi oyanıp çıralarının yağını düzeltmeye başlayarlar. Akılsızlar akıllılara, çıralarımız sönüp barıyar, bize yağınızdan biraz bereyin diyerler. Emma akıllılar, yok, bize de size de yetmeyen durmasın. Qovusu gidin de satıcılardan özünüze yağ satın alın diyerler. Onlar yağ satın almağa giden vakti giyev geliyar. Tayyar duran kızlar onun bilen bile toyxana girenlerinde kapı yapılıyar. Bir salımdan beyleki kızlar hem gelip, "Ağa, aho ağa, kapını açay da biz geldik" diyerler. Emma giyev, size doğrusunu aydiyarın, men sizi asla tanamok deyip cevap veriyor. Şonun için hem oya olun, sebebi insan oğlunun gelecek anık gününü ve sağadını bilmeyersiniz diyor. Yine bu tımsalın üstü bileniye de göğün şağlarını, çıralarını alıp giyev karşılamağa çıkan 10 kıza mengzetse bolar deyip İsa gürrün beriye. Qadirli ildeşler, biz gelin bilen giyev arasındaki katnaşıkları, gelin alıcı ya da erkek bilen ayal arasındaki katnaşığı, bu zatları katı qovu biliyariz. Bu bizim gündelik durmuşumuzda var olan zatlara biz hemişe yaşlıktan görüp geliyariz ve bu ol bilen bağlı olan ähli sırlara, ähli bölüklerin, küçücük bölüklerine çenli dep desturumuzda, medeniyetimizde ähli zada düşünüyariz ve biliyariz. Bu tımsalın üstü bilen de biz näme zatlar diyilecek ol yanına ansatlık bilen düşünüp biliyariz. Sebebi gelin var ve gelin alıcı giyev var. Bu tayda 10 sanı öz giyevini karşılamaya çıkan gelinler var arada gürrün ediliyor. Gelin ilki bilen seyredelim, tekstimize seyredelim. Ondan son öz durmuşumuzdaki misalları seyredeceğiz. 5 sanı akıllı ve 5 sanı akılsız gelinler var diye. Onlar diye giyeve karışıp giyiş oldu. Karankı düşüp giyeceğe düştü. Ve onlar diye köp karıştılar ve yağdadılar. Sonunda hemmesi uklap kaldılar. Ve yarı giyece diye onlar uklan vaktinde duydansız gelin alıcı giyevin geliyenliği baradaki ses eşittiler. Sesi eşiden vaktinde onlar çıralarının yağlarını düzedip yani elindeki çıra bilen, yağtılık bilen gelinler giyevi karşılamaya çıkmalı oldular. Görüyeler böyle 5 sanısının çıralarının yağı kotorup var ya ve çıraları sönüye. Beyleki 5'sinin olsa çıraları var ve yanında yağ, kaplarda yağ da aldılar. Onlar bu yağlardan yine çıralarını doldurup çıralarını yakıp giyevi karşılamaya çıktılar. Beyleki akılsızların diye kaplarda yağ almadıkları için çıraları söndü. Ve onlar çıralarına yağ almak için akıllılardan soradılar diye. Bize de verin. Biz de çıralarımızı yakalım diye. Onlar yok. Bize de size de yetmeyen durmasın. Gidin de yağ satın alın özünüz için diye.
Olar yağ satın almaya giden vaktinde giyev geliyor. Ve 5 tane akıllı gelin giyevi karşılayarlar. Ellerinde çıraları bilen giyevin yanına giriyerler ve kapı yapılıyor diye. Ondan son toyxana girenlerinde kapı yapıldı ve 5 tane akılsız gelin kapının daşarısında kaldılar. Onlar sonra yağ alıp diye geldiler. Ama toyxana yapıldı ve giyev onları içerik almadı ve doğrusunu aydıyar men sizi asla tanamok deyip cevap verdi. Bu tımsalın üstü bilen bize İsa näme zatları öğretmek istedi. Bu ähli bolup geçen zatlar dünyanın sonunun yakınlaşanlığı varadaki gürrünler. Dünyanın sonu yakınlaşan vaktinde Hudayın yığnağı ve İsa'nın qaydıp gelmegi ve İsa'nı giyev hükmünde gelin alıcı yani yığnağın izinden giyev hükmünde gelinini almağı geliyendigi varada başka yerlerde de köp aydılıyor bu Koddes kitapta. Yığnak yani imanlıların toplumu bular gelin yalı diye. Ve giyev de İsa'dır. Dünyanın sonunda İsa gelip öz gelinini alıp gitmek maksadı var. Bu hükman yerine yeter. Ama giyevin kaçan geleceği belli değil. Ol duydansız şu gün de gelip biler, ertir de gelip biler, 1 yıldan 5 yıldan da gelip biler. Hiç kim giyevin kaçan geleceğinin gününü ve saatini bilen değildir. Şunun için hemişe oya olun, giyevin geleceğine tayyar olun, hemişe çıralarınız yanıp dursun, kaplarda da yağınız bolsun diye. Bu mukaddes kitabı öğrenen adamlar, imanlılar bizim için düşünüklü olmalı tımsal. Hazır hemmeniz bilyeniz, gelin olanlar vardır aranızda ya da gelin bolcaklar vardır. Giyev olanlar vardır, bolcaklar vardır yaşı gitler. Gelin bilen giyev arasındaki katnaşığı birazcık ünüs verelim. Özüne hormat ediyen, özüne gövni etiyen hiçbir erkek adam gelinini gelin alıcılığa gelen vaktinde öz gelinini tayyar olmadık terde görse onun gelini almak isteği söner ve ol gelininden el çekip biliyor bu istekten. Gelin de eğer giyeve özünü hödürlecek olsa ol özünü pek ve arassa şekilde giyeve özünü hödürlemelidir. Eğer gelin öz adını zayalasa, özünü her hili yaman yerlerde, yaman ad bilen, özünün gelin eşiğini, pek ak eşiğini hapalasa, giyev gelin varada her hili gep gürrünler eşitse, senin gelinin qoğu değil, senin gelinin akıllı değil, ya senin gelinin seni yok vaktinde, sen giyecek alıp geliyen deyip, senin yokluğunda ol bir topar erkekler bilen katnaşıkta oldu ya da adını hapaladı. İndi olsa sana pek gelin olacak oluyor deyip bu havarı eşiden hiçbir giyev bu gelini almaz ve ondan yürek edip onu almana gelmez. Giyevin gelinden qaraşyan zadı peklik, ad avray, arassalık ve dine meninki, menin için, menin gelinim, menden başka hiç kime göğün vermez, menden başka hiç kim bilen öz adını hapalamaz, nehili arassa ve mukaddes hükmünde görüye öz gelinini. Gelin de özünü bir adama niyet eden gelin ve şol giyevine özünü niyetlen gelin başka hiçbir erkek bilen öz adını hapalamaz ve başka hiçbir erkeğe yılgırıp bakmaz. Ol dine öz giyevine, özünün söyyen yigidine, özünü peklikte qaraşmalıdır. Eğer bu ikisinin de qaraşyan zadı bolmayan olsa, giyevin qaraşyan zadı olmasa, ol geline öylenmekten yüz öğrer. Gelinin de qaraşyan zatları var, gelinin de borçları var. Eğer kimdir biri ol geline öylenmeli olsa, ol özünü arassa ve temiz, pek, hemişe çıraları yanıp duran bolmalıdır. Bu ikisinin de
misalında biz yığnak bilen ýagdy Hudaýyň çağalarynyň, Hudaýyň perzentleriniň toplanan ýerine yığnak diýerler. Yığnagyň nähili İsa Mesih dünýäniň soňunda gelen wagtynda onu nähili garşylamaly barasyndaky gürrüň gidýär. Hudaýyň padşalygyny muňa meňzetse bolýar diýär. Seredin, İsa Mesih 2000 ýyl mundan ozal geldi. Gurbanlyk kuzusu hökmünde bütün adamzadyň günäsini öz üstüne alıp, adamzadyň günäsi üçin gan döküp öldü. Haça çüýlenip öldürildi. 3-nji güni bolsa ol ölümden direldi. İsa 40 günläp ýerde ölümden direlip şägertlerine göründü. 40 günden soň İsa ýokary alındy. Ve mukaddes ruhu 50-nji gün diýen wagtynda mukaddes ruhu ýere iýberdi. Hudaýyň mukaddes ruhu ýere gelenden soň Hudaýyň hoş hawary, Hudaýyň padşalygy bardaky hoş hawary bütün milletlere, bütün yer yüzüne ýaýramaga başlady. 2000 ýyldan bäri Hudaýyň ýygnagy ähli halklarda, ähli milletlerde, ähli tiri taypalarda, nire dünýäniň niresine barsaň da, ähli milletlerde de İsa Mesihiň ona iman eden çağalary, İsa Mesih'e degişli olan yığnaklar bar. Olar bu dünyada bir gelin ýaly, özlerini bu dünýäniň günälerinden tämizläp, bu dünýäniň hapalıklarından özlerini ayrı tutup, özlerini mukaddes ve doğru terde, gün-günden özlerini tämizläp, İsa'nın ikinci gezek yere, dünýäniň soňunda yere gelecek gününe sawyrsızlyk bilen garaşýarlar ve özlerini şoňa taýýarlaýarlar. Edil bir gelinin özüne timar verip, saçını, yüzünü hemme taraplayın taýýarlap, eýin eşiklerini tämizläp, gelin köýnegini giyip, bütün bir gelinin giyewine, söýýän giyewine nähili garaşýan olsa, şonuň hyýaly da özüni taýýarlaýşy ýaly, yığnagam özüni şeýle öz gelin aljysy İsa Mesihiň geljegine taýýarlayan döwürde ýaşaýar. Ýanky gelini dolanyp geleriň. Eger gelin hakykatdan da giyewi söýýän olsa, giyewi sawyrsızlyk bilen garaşýan olsa, onda gelin özüni hapalamaz. Her hili hapalyklara baş koşmaz. Özüni ähli erwetlikden ayırıp saklap, mukaddes şekilde saklap, diňe bir giyewi özüni bagış eden gelin, bu giyewi söýýändigini görkezýär. Diňe şoňa durmuşa çykjak, diňe şoňa garaşýan, diňe onun gelmesine garaşýan başka her hili teklipleri, başka yigitleriň, erkeklerin tekliplerini ret edip, men diňe birini söýýän özümü şonuň üçin saklayan, gorap saklayan ve temizlikte ona garaşýan diýär. Eger de gelin giyewi söýmeýän olsa, onda onun içinde beýle garaşmak, giyewi garaşmak, onun ýa-da söýýänleri, bir topar söýýänleri bar olsa, ol özünü yeketek bir giyew bilen baglamaýar. Ve beýle gelin özünü beýle içinde bir giyewe bagyşlap, ona garaşyp, sawyrsızlyk bilen beýle zatlar onun içinde bolmaýar. Çünkü ol biwepa bir gelin hasaplanýar. Ol isteyen adamı bilen özünü hapalap bilýär. Beýle ýagdaýda onun bagtly durmuşa çykjak umydy ve şansy ýetýär. Yığnak da şeýle. Eger her hili butlara, her hili erwetliklere baş goşup, İsa ikinci gezek gelene çenli, ol özüne her hili erwetlikden tämizläp, yuwunup, ardynyp, bezenip, şaýseplerini dakanyp, gelin köýnegini, päk köýnegini hapalap ýaşasa, onda giyew gelen wagtynda giyew onu garşy almaz, alıp gitmez öz ýany bilen. Ondan giyew de ondan yüz öwürer. Bu ýerdäki 5 sany akylsız gelinler, olaryň ýaglary gotaran. İsa gelen wagtynda, olaryň ışıklarında, ışık sönen wagtynda İsa gelýär. Işığı sönen olan gelinleri, İsa men sizi tanamaýarym, gidin ayrılın men gözümden diýär. Dünyada İsa şeýle diýdi. Her bir iman edenler, dünýäniň ışıgysınız, dünýäniň duzusyňyz diýdi.
Eğer duz diye öz tagamını yitirse, onda ol hiçbir zat için peydalı olmaz. Onu köçe atarlar, ayak tekini depelemekten başka hiçbir zada yaramaz diye. Şeyle de, eğer biz öz ışığımızı yitirsek, bizim ışığımız sönse, onda ışığı sönen zat, yanmayan şemdan yanında, yanmayan ışık hiçbir zada peydası yoktur. O da daşara, kapalığa atılmaktan başka hiçbir zada yaramaz. Şunun için ışığımız bu karanlık dünyada, günahlı dünyada hemişe yanıp durmalı. Yağ näme deydiler. Näme için onların ışığı söndü? Işığını söndüren ähli bir zat bu yağ olup bilýär. Nämeler? Yağ ışığı hemişe yakıp duran bir zat. Eğer yağın kutorsa ışık söner diýär. Işığı näme zatlar söndürýär? Seredin, Mukaddes kitapta Matta'nın hoş havarında yine bir ayet var. 24. babda şer işlerin köpelenligi üçün köp adamların söygüsü sönýär diýdi. Dünyanın sonunda şeyle bir kanunsuzluk köpelýär. Kanunsuzluk, şer işlerin artanlığı sebepli köp adamlarda, hatta iman edenlerde de yüreklerinde söýgü sönýär. Adamın yüreğinde söýgü sönen wagtynda giýewe bolan, İsa Mesih'e bolan söýgü sönen wagtynda onda näme için özüňi tämizläp, özüňi bezäp giýewe garaşmaly? Çünkü sen onu söýmeýän. Köplenç görýäňizmi şeýle tarihta bolýar, filmlerde görýäňiz. Gelin giýewe söýmeýän wagtynda ol giýewe özüni şeýle timarlap, bezäp, sabyrsızlyk bilen şeýle, ulu söýgü bilen, intizarlyk bilen giýewe garaşmaýar. Çünkü onu zorlap durmuşa çıkaracak bolýarlar. Söýmedik adamına onu gelin edip berjek bolýarlar. Edil şoň ýaly. Eğer yığnakta imanlılar da İsa Mesih'i söymesini bes etseler, onda olar şol akılsız gelinler ýaly, olaryň da ışıkları söner. Ve olar İsa'nı bolmalysy ýaly garaşmaýarlar. Işıkları sönen gelinler bolsa, halas boljagyna bolan umydyny kessirler. Çünkü İsa ışıkları sönen gelini öz ýany bilen alıp gitmez. Çünkü olaryň İsa bolan söýgüsi yoktur. Işıkları yanıp duran, kıyın olsa da, nähili ızarlanmalar olsa da, nähili kıyınçılıklar olsa da, özlerini tämiz saklagan, vepalı saklap, dini özlerini bir giýewe hödürlen gelinleri giýew gelip öz ýany bilen dünýäniň soňunda alıp gider. Ine bu tumsalyň üstü bilen Hudaýyň padşalygy baradaky gürrüň bize şeýle açyklanýar. Edenettilik diyen bir zat var onları. Häzirki dünýäni biz görýäris. Häzirki derecede dünýäniň ýagdaýyna, hatta bu dünýädäki günäniň ösmege, kanunsuzlygyň ösmege, ähli zat mümkin. Hiç bir zada gadagan diyen zat kalmadı. Günah diyen düşünce kalmadı. Korku diyen düşünce kalmadı. İnsap, vicdan diyen zat kalmadı. Şeyle günahının ösenligi üçün şer işlerin diye, günahlı höveslerin, günahlı isteklerin ösenligi zararlı diye, ol adamın günahlı istekleri neçe derecede össe, adamın neçe derecede şol günahları bilen adam hapalansa, ähli zadı kabul etse, yaxşı diýmän, yaman diýmän, ähli zadı kabul etse, onda bu hapalıklar bizim çıramızı söndürüyor. Hudaýyň mukaddes ruhuny gamgyn etmeň diýip ýazylan ve mukaddes ruhu söndürmeň diýip ýazylan. Mukaddes ruhu gamgyn etseň, mukaddes ruhu söndürseň, onda elbette senin ışığın söner. İsa Mesih gelen wagtynda garankyda galarsın. Çünkü ol seni bu garanky dünýäden saylap görüp bilmez. Sebäbi sen garanky dünýäde ışıksız galýan. Gözüňize getirip görün, garanky dünýäden ışık yok yerden bir zatlar tapçak bolun, agtarıp. Nähili kıyın. Eğer ışığı yanıp duran bir zat olsa, şol yanıp duran ışık sizin dikkatinizi çeker ve siz ol zadı, ol ışıktan tapıp bilýäňiz. Işığı yanmayan misal üçün
telefon olsun, ışığı yanmayan surat alayan aparat olsun, ışığı yanmayan näme olsa bolsun, onu karanqılıkta koyun. Nähili tüm karanqı olan vaktinde o zatı tapmak kıyın oluyor. Küçücük bir ışığı olsa da yanıp duran olsa siz onu taparsınız. Adamzadam şeyle, imanlılar bu dünyadaki ähli günahları öz içine kabul etseler, ähli günahlar imanlı yığınağında, dünyada nähili karanqılıkta nähili günahlar bar olsa, imanlıların yığınağında da bu karanqılıklar bar olsa, bu günahlar bar olsa, yığınak hiçbir günah yok demese de ähli günahını içine kabul edip günah bilen ılalaşsa, bu dünya bilen ılalaşsa, yığınağın vaqtın geçmegi bilen karanqılıkta qalıyor. Ve onların ışığı hakikattan hem sönüyor. Mukaddes ruh depeleniyor, gamgın oluyor. Mukaddes ruhun odu sönüyor. Şonda biz yankı akılsız beş sanı gelin yalı oluyoruz. Olar oya olmadılar. Olarda sabırsızlık yetmedi. Olar pikir ettiler bizim ışıklarına, yani ışık yakyan şemdanlarına ünüs vermediler. İçindeki bar yağını doldurup durmadılar. Vaqtal öz özlerinden biz imanda mı? Biz dünyadan tapavudumuz var mı? Dünyadaki günahlardan uzakta mı biz? İçimizde tövbe yüreği var mı? Hudaýyň mukaddes ruhu bilen dolyas mı? Hudaýyň mukaddes ruhu içimizde yanýar mı ya söndü mü? Öz içki dünyasına, öz iman yaşayışına dikkat etmedik, ünüs vermedik. Her bir adam nähili bu dünyaya mengzep baryanını görüp bilmez. Wagtyň geçmegi bilen bilýäňize her bir zat yuwaş-yuwaşdan söýnýär. Olaryň ışıkları da olar uklan wagtynda yanıp durandy. Emma uklap kalan wagtynda, ukudan turan wagtynda görýär we ışıklar sönüpdir. Näme üçin? Yağı gutarıpdyr. Yağı näde gutarýar? Yuwaş-yuwaşdan yağı gutaran wagtynda yanıp parlap yanıp duran ışık yuwaş-yuwaşdan sönmäge başlaýar. Olar dikkat etmediler çünkü uklap ýatyrdylar. Söndü soňuna çenli. Iň soňuna gelen wagty sönüp tüsselemäne başladı. İman hayatı da şeyle. Şonun için her gün bizim her birimiz için bu gatı bir berk duyduruştur. Az kaldı. Bu sabırsız adamlar köplenç İsa'nın gelmeginin iza çekilýänligini görýärler. İsa 2000 yıl mundan ozal geler diýdiler, haly gelmedi. İsa haçan gelerke, haçana çelini bir İsa garaşmalı ve sabırsızlıkları yetmänligi üçin, öz ruhu dünyası durmuşuna ünüs bermänlikleri üçin yuwaş-yuwaşdan ışıkları sönmäge başlaýar. Ve köplenç sönük kalan wagtyny bilmän galýarlar. Şonuň üçin bu taýda şeýle duýduruş bar gadyly doganlar. Bu tymsalyň soňunda şonuň üçin hem oya bolun. Sebäpsiz insan oğlunun geljek anyk gününü ve sagadyny bilmeýärsiňiz. Hiç kim İsa'nın anyk geljeginiň sagadyny ve gününü bilmeýär. Şonuň üçin dikkat edin, oya bolun. Hemişe öz ruhu ýagdaýyňyzy, ruhu yüregiňiziň ýagdaýyny, özüňiziň imanyňyzy barlap durun. Hudaýyň sözüni izi giderli okaýanmy? Hudaýa dilek edip izi giderli onuň bilen gatnaşýanmy? Beýleki imanlılar bilen Hudaýyň ýygnagyndaky gatnaşygyň nähili? Şahsy durmuşyňda nähili? Hudaýa bolan söýgüň nähili? Parlap içinde ösýärmi ýa-da gün-günden söýgüň sowap barýarmy? Durmuşyňa her hili günäleri kabul etme. Her hili günäler bilen özüňiň ak egin eşiğini hapalama. Gittigiçe senin içindäki ışık sönmesin. Işıkların sönen wagtynda, uklap yatan wagtynda, duydansız üstüne İsa gelýär diyen habar eşidiler. Emma ışıkların sönen bolsa, giýew geldi diyen sesi eşidenden soň ışıkları yakçak olup
her bir adamdan yağ sorap, yağ verin, men ışıklarımı yakayın, tövbe edeyim İsa, indi gördüm senin gelenliğini, tövbe ediyen meni bağışla, meni al deyip, giç kalman. Pursatı elden bermen. Hudaý her birimize oya olmağa kömek etsin. Hudaýyň padşalygynda seredin, olaryň onusu da gelindi. Olaryň onusundan da ilki başta ışıkları vardı. Çıralary yanýady. Ama kimdir biriniň çıralary soňuna çenli yandı. Käbirlerininki İsa'nın ine geljek diyen habarının öň ýanynda ışıkları söndü. Sizin hem ışıklarınız sönmesin. Soňuna çenli iman hayat bilen ýaşaň. Hudaý sizi gelen wagtynda bir gelin aljy gelip gelinleri alıp gidişýaly, sizi de alıp gitsin ve Hudaýyň padşalygynda baky ýaşaň diýip umydy sizin üçin dilek edýän. Hudaý sizi bereketlesin. Amin.